Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyr baky betarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimizin garaşdyr baky betarap Türkmenistanyň senagat işgärlerine iýeren gutlugy bilen tanışdyrýas. Hormatly senagat işgärleri, sizi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni Türkmenistan betaraplyň mekany diýilip aglan edilen ýylla giňden belenip geçilýän senagat işgärleriniň güni bilen tüý sürekde gutlaýan. Size berkjan saglyk, uzak ömür, garaşdyr watanymyzyň milli ykdysadyýatyny pugutlandyrmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, ýurdumyzda senagat taýdan ösün döwletligiň hataryny goşmak ugruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Berkarar döwletimiziň bede wady bilen ösýän döwrüni ýurdumyzyň köp ogurly milli senagatyny mundan beýlegem ösdürmekde, öňürleýän önümliň möçberini we görnüşlerini artyrmakda hemem hilini ýokurlandyrmakda senagat işgärleriniň halal we tutun ýerli zähmetine münasip baha bermek maksady bilen her ýylyň oktýabr aýynyň 3-nji ýekşenbesinde senagat işgärleriniň güni giňden belenip geçilýär. Bu bolsa puduň işgärlerine goýulýan belent hormatyň nişanydyr. Ýakynny türkmen halkynyň umumilli bayramy bolan Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrylygynyň 29 ýyllyk şany toýuny bayram etdik. Garaşdyrylyk ýyllar içinde ýurdumyzda ähli urlarda ören uly işler amal aşyrly. Döwletimiziň syýasy, ykdysady hemem ruhy esaslary döredildi. Mehriban watanymyz ykdysady taýdan kuwatly, syýasy taýdan durnukly döwlet öwrüli. Ähli türkmen halky bilen bilelikde ýurdumyzyň senagat işgärlerim döwletimizde amal aşyrylýan düýpli özgertmeleri we gazanylýan ägert uly üstünlikleri özleriniň münasip goşuntylaryny goşup gelýärler. Häzirki wagtda diversifikasiýa arkaly ösüş ýoluna düşen berkarar döwletimizde milli senagaty ösdürmek, bu pudugy maýa goýumlaryny gönükdirmek esasynda täze döwrewap önümçilik kärhanalary gurmak we ozal hereket edýän kärhanalary döwrewaplaşdyrmak, daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümçilik kuwatlyklaryny pugutlandyrmak hemem puduň eksport mümkinçiliklerini ýokurlandyrmak, sanly ykdysadyýaty ulgamy ornaşdyrmak, sanly innowasion tehnologiýaly önümçiligini ýoly goýmak wezipeleri üstünlikli amal aşyrylýar. Şu ýylyň 7 fevralyny Türkmenistanyň senagat we guruluşyk önümçiligi ministrligi döredildi. Bu ministrlik ýurdumyzda alınıp berilýän giň gerimli guruluşyklary zerur serişdeleri bilen öpçün edýär. Mundan beýlek guruluşyk materiallary pudugyny öňürleýän dürli görnüşli önümliň möçberi hatam artdyrlar. Bulardan başga biz Türkmenistanyň senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň 2020-2023 ýyllarda senagat we önümçilik detgallaryny gurmagy hakyndaky karara gol çekdik. Kararda belenen möhletde laýyklykda ýurdumyzyň vilayetlerini senagat detgallarynyň 10-nyň gowragy gurulyp işe girdiler. Hime senagaty pudugy milli ykdysadyýatymyzyň geljegi uly we şart depkinine ösýän puduklarynyň bir hasaplanýar. Bu puduk mineral dökünleri, natri sulfatyny, ýody, bromu we brom önümlerini, tehnika uglerody we beýleki himi önümlerini öňürýän pudukdur. Mineral dökünleri öňürmegiň giň gerimde alınıp barylmagy we ulun görnüşlerini artdyrmagy, ýurdumyzda owy hojalyk pudugynyň mineral dökünleri bolan islegini öz güýjimiz bilen dowul kanagatlandyrmagy şert döretdi. Hemem bu dökünlüň daşar ýurtlary eksportyny ýoly goýmagy mümkinçilik berdi. Berkarar döwletimizde hime senagatynyň döwrewap tehnologiýa enjamlary bilen enjamlaşdyrylan kuwatly täze kärhanalar gurulyp ulanşa girdilýär. Geljekde bu möhüm işi dowam etdirmek boýunça zerur çäreler amal aşyrylýar. Bu bolsa diňe bir hime senagatynyň del, eýsem tutuş senagat pudugynyň ösürmegine uly itergi berer, oň hil taýdan ösüşini öpçün eder, hemem ýurdumyzda öňürleýän önümliň bäsleşle ukyplygyny ýokurlandyrar. Netijede hödürlenýän haritlaryň sanyny giňeltmäge hemem olary daşarky bazarlara çykarmaga mümkinçilik dörer. Hormatly senagat pudugynyň işgärleri, sizi Türkmenistan betaraplyň mekany diýilip aglan edilen ýylla giňden belenilýän senagat işgärleriniň güni bilen ýene-de bergedek tüý sürekden gutlaýan. Size berkjan saglyk, asuda we bagtyar durmuş, maşgal ojaklaryňyzyň awadan bolmagyny, hemem ýurdumyzyň senagat pudugyny ösürmekde alyp barýan asylly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow.
Hormatly prezidentimizin yurdumuzun halk hojuluğunun beýleki ulgamlary bilen birlikde owu hojuluk pudugyny ýokary götürmek barada aladalaryndan ruhlanyp zähmet çekýän Mary welaýatynyň paýtaçy daýhanlary Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynyň paýta ýygymy ýokary depini bilen dowam etdirýärler. Şu ýyl gowuçanyň welaýatyň toprak hemem howa şertlerine ýokary hasyl berýän, kesellere dornukly görüşläriniň bol hasylyny ösürip ýetişdiren Mary welaýatynyň zähmetber daýhanlary hasyl ýygymyny sahawatly altyn güýdüň her bir günni ýokary zähmet üstünliklerini betleýärler. Hormatly prezidentimizin möhüm owu hojuluk mögsümi bolan paýta ýygymyny öz wagtyny hemem ýokary hili geçirmek barada tawşyrlyklaryny berja etmäge jogapkärli çemeleşýän Mary welaýatynyň ähli paýtaly meýdanlaryna da hakyky zähmet gaýnap joşýar. Welaýatyň hasyl usatlary häzirki gyzgalaňly döwürde şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikle ýerine ýetirmek ogruny tutan ýerli zähmet çekýärler. Ýurdumyzda gahryman arkadagymyzyň başda durmagyny owu hojuluk pudugyny amala aşyrýan belent maksatly özgertmeler özlerini ýol ýürelge edinip zähmet çekýän Mary welaýatynyň Edirmen bagdaý hallary şonlar paýta ýygymyny batly depini alyp barýarlar. Zähmet seňdirilip ýetişdirilen we ýurdumyzyň gaýtadan işleýän senagat üçin gymmatly çegmal bolan agaltynyň ýekeje hanasynyň riýat etmän öz wagtyny ýygnamak, döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamany üstünlikle ýerine ýetirmek häzirki wagtda welaýatyň her bir kärenetçisiniň ýer eýeleriniň mehanizatorlarynyň esasy aladasyna baş wezipesine öwrüli. Paýta ýygymynyň häzirki gyzgalaňly günlerinde mehriban arkadagymyzyň soğudu ulun John Deere 9970 qasamly ýokary önürjükli täze kombaynlar daýhanlaryň ygtybarly daýanjyny öwrülýär. Dünýäniň belli kompaniýalary bilen iki taraplaryň bähitli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy bilen getirilýän bu kombaynlar ýurdumyzyň owu hojuluk toplumynyň tehnika binýadynyň barha puktularyny ýanyny aýdynlygy bilen örkedýär. Dünýäniň meşhur owu hojuluk tehnikalaryny önürji John Deere kompaniýasynyň täze tehnikalary sanly telematika ulgamy esaslanýanlygy bilen tapawutlanýar. Ähli amatlyklar bolan bu kuwatly kombaynlar mehanizatorlaryň paýta ýygymy mögsümini önürjükli işlemeklerine, paýta hasylyny zaýatsız we arasy ýygnamagy amatly şertler döredýär. Paýta ýygymy döwrüne mehanizatorlaryň bitirýän işleri münasip baha berilmegi, iş netijeleriniň jemlenip, welaýatyň etraplaryň jemgyçilik guramalary tarapyndan ýürütde sowgatlary bilen höwetlendirilip durulmagy paýta ýygymyna gatnaşýan adamlaryň zähmeti bolan höwetlerini hasam artdyrýar. Paýta meýdanlaryna giňden ýewaňlanýan salyşykly hereketleri we zähmet joşuny ertirden geç akşama çelli dowam edýär. Milletlerimizin owu hojuluk pudugyny özgertmegi çäklerinde amala aşyrýan işleri, paýtanyň döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlanylmagy, bu pudugyny ýokary düşegüntli pudugy öwrülmegine uly badalga berýär. Owu hojuluk ekinlerinden şol sany gowçudan bol hasyl almagy uly mümkinçilikler döredýär. Şeýle asly başlanýşlardan ugralanyp, welaýatyň owu hojuluk pudugyny tehnika taýdan enjamlaşdyrmagy, owu hojulugyny innowasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmagy, paýtaçylygy hil taýdan täze sepetleri çykyrmagy uly ähmiýet berilýär. Owu hojuluk pudugyny aýratynam paýtaçylygy ilmiň gadananlary ýygdyrly ornaşdyrylýar. Mehriban arkadagymyzyň ýurdumyzyň bagdaý hanlaryny tehnika, tohum, dökün we suw babatyna berýän kömekdir gollawlaryny netijesinde welaýatyň agaltyny usatlarynyň toprakdan önürýän paýta hasyllarynyň möçüri hasam artýar. Häzirki günlerde welaýatyň aňyrsyna göz ýetmeýän ekin meýdanlarynda ak patryk diýen açylyp duran paýta hasyllarynyň synlanyny Edirmen bagdaý hanlaryň ihlasly zähmetleriniň ýerine düşüp döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalarynyň awry bilen berja etjekdiklerini bolan önemli hasam artdyrýar. Paýta ýygymynyň gyzgalaňly günlerine Mary welaýat häkimliginiň welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikde guramagyny, meýdan düşürgelerini günorta hareketmede gurulýan meden çäreler mögsüme gatnaşýan adamlaryň kärenetçiligiň, mehanizatorlaryň, awtolog sürjülügiň armasyny ýetirýär. Paýtaçylygyň arasyna gurulýan aýdym saly çäreler baý many mazmuny eýe bolup, zähmetkeş adamlaryň göwnülerini galkynyrýar. Welaýatyň medeniýet usunud usatlarynyň hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan owu hojuluk özgertmelerini, dünýä nusgulyk işlerini baky betaraplygymy, döwletli döwrany bagtyar zamanamyzy, bagdaý hanlaryň pek zähmetini joşguny wasp edýän aýdym saly çykyşlary zähmetkeş adamlary şatlyk paýlaýar. Şu gyzgalaňly günlerde ähli güýçler bu jogapkärli mögsüme gönükdirilip, günnelik ýygnalýan paýta hasylyny harman hanalara daşamak işlerim sadyşyk urulýar. Paýtaçylygyň ihlasly çekýän zähmetleri netijesinde paýta kabul ediş kärhanalaryna ak paýtadan da harmanlary emele
getiriliye. Paýta arasalyjy kärhanelerde taýarlanýan ýokary hilli paýta süými welaýatyň çägindäki kämil tehnologiýaly paýta egirme kärhanelerine hemem dokma toplumlaryna ugrudylýar. Mara welaýatynyň owa zähmetkeşleri der döküp ýetişdirilen bol paýta hasyrly çalt we zaýysyz ýygnamak işlerine uly ähmiýet berýärler. Olar döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikle ýerine ýetirmek bilen baky betaraplanmadyň 25 ýyllyk şanyny toýuny münasip üstünlikleri bilen garşylamagy maksat edilip, şoňlar hasam joşuny zähmet çekýärler. Şu ýylla belen sepkide ýetmek üçin bolsa, welaýatda ähli mümkinçilikler bar. Mara welaýatynyň gojur gaýratly paýtaçy daýhanlary kämil döwrüwap owa hojuluk tehnikalaryny satyn alyp berip, tohum, dökün, suw tehnika bilen bökdensiz öpçün edip, işlemäge toprakdan ýokary hasyl almagy döredýän ähli mümkinçilikler üçin mehriban arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň Senagat we Guruluşyk Önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedowyň Ýaponiýanyň Türkmenistanyňky adatyndaşary we dowluk terli elçisi Katsumata Takahiko bilen duşu geçirildi. Onuň hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Duşun başynda taraplar dostluk, ynanşmak we özara hormat goýmak ýolgularyny esaslanýan Türkmen-Ýapon gatnaşyklarynyň ýokary derejesini belläp geçdiler. Soňky ýylyň dowamynda syýasy, sewda, ykdysady we meden insanperwer ulgamlaryna Türkmen-Ýapon gatnaşyklarynyň täze tapgyry baradyny ataldy. Taraplar ýokary derejedäki gatnaşyklaryň döwletara hyzmatdaşlygynyň illerlemegindäki ähmiýeti barada bellediler. Bu ordaky taraplaryň hyzmatdaşlygynyň ösdirilmegine uly orny eýleýän hormat prezidentimiziň Ýaponiýa amala aşyrýan saparlary barada bellenildi. Taraplar Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň ösüşi barada aýratyn belläp geçdiler. Ýapon kompaniýalary Türkmenistan ykdysadynyň esasy ugurlaryna ösüşine goşunt goşýarlar. Taraplar beýleki ugurlaşar sanyna fosfor dökünleriniň öndürilmegi, owa hojularyna degişli tehnikalaryň satyn alynmagy boýunça taslamalaryň ilerlemegini kanagatlanma bilen bellediler. Energetik we beýleki detgallaryň guruluşy boýunça Ýapon kompaniýalary bilen gepleşikler dowam etdirilýär. Guruluş ulgamynda şol sana bu urda Ýapon bilermenleriniň işläp bilen aýratynlyklary boýunça hyzmatdaşlygyň ösdirilmegi bilen bagly mümkinçilikler seredildi. Çağırış boýunça haraby gullugy geçýän haraby gullukçylary Türkmenistanyň ýargyly güýçlerinden, beýlik goşunlarynyň we haraby edaralarynyň haraby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň haraby gullugy nowatdaky çağırşy hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 16-njy sentýabrynda çykaran fermanyny ýerine ýetirmek boýunça öňde goýulan wezipeler netijeli durmuşa geçirilýär. Muň şeýledigine Lewap welaýatynyň etrap şäher haraby wekilliklerini we goşun galasyna berliyan işleň misalyna da dowlu göz ýetirmek mümkin. Çağırış hünneçeni 18 ýaşy dowlun hemem haraby gullugy çağırış möhletini ýa-da süýşürmek hukugy bolmadyk Türkmenistanyň erkek raýatlary haraby gullugy çağırylýar. Tapgyrlaryň esasy milli lukmançylygyň ösen derejesinde geçirilýän lukmançylyk güwäsinden geçýän çağırışa degişli raýatlaryň her biriniň sagdynlygy, ruh bilentligi, watan söýjüligi, goşun görüşlerini çağırış boýunça haraby gullugy geçmekligi bolan höwüsleri ata mekanymyzyň goragynyň barha putulunjukdygyny habar berýär. Nizamly gullugy yaram deyilip saylanan raýatlarda harby düşünjeleri döretmek, olaň ata watany, ediz halky we parlagyny çoňlaşdyrmak maksady bilen Lewap welaýat harby wekilligi we welaýat medeniýet müdirligi bilen bilelikde ýaşul nesliň harby hukuk goruýjy edaralaryň wekilleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hünärmenleriniň gatnaşmagyna wagny nasihat duşuklary, maslahatlary geçirilýär. Şeýlede sanlaşdyrylan ferişdeler arkaly watançylyk mazmunly şekilli görünüşler görkezilýär. Gorunç häsiýetli harby doktrinamyz, harby siýasatymyz, harby strategiýamyz dogrusyna ilkinji düşünjeler berilýär. Şeýlede şu mögsümde kanunyna bellenen möhletleri Türkmenistanyň ýargyly güýçlerini, beýleki goşun görüşlerini we harby edaralaryna çağırış boýunça haraby gullugy geçen haraby gullukçylar bilen täsirli gezelenişler aýdym saly dawarlar geçirilýär. Watan goragyny şeýle uly sarpa goýup ýurt ogullarynyň mertebesini beýgildiýän arkada prezidentimiz Türkmenistanyň ýargyly güýçleriniň hormatly belen serkerdagaşyna ulus iýlemez hemem watan goragyçylary hoşallyklaryny beýan edýärler.
Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda saglyk goruş ulgamym uly ösüşleri we belen sepkitlere eýe bolýar. Bu babetde durmuşa geçirilen belen tutumlar hormatly prezidentimiziň parasatly ýolaşlygyny amala aşyrlayan il ýurt döwlet ähmiýetli siýasaty bilen baglanşyklydyr. Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawa şäheriniň Jebel şäherçesinde bina edilen bejer palçyklaryny we deňiz duýduny gaplayan kärhanada özüniň ýokary hili önümleri bilen döwrewap kärhanalaryň hataryny öz ornuny berkitdi. Yurdumuzda halkymyzyň sagdyny, ruh bilen ýaşaýyşyny üpsün etmegi, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğruny uran Mehriban arkadamyzyň hut özüniň gatnaşmagyna açylan Jebel şäherçesindäki bejer palçyklaryny we deňiz duýduny gaplayan kärhanada her ýyly kosmetik önümleriň 400 000 gabyny, şolanda Molagara palçygynyň 200 000 gabyny, Vulkan palçygynyň we deňiz duýdunyň hersinden 100 000 gabyny öndürmeklige niýetlenendir. Munuň üçin kärhanada 3 tane bölüm bökdönsiz hereket edýär. Kärhananyň bejer palçyklar bölüminde tebigi seçmelerden getirilen palçyk ýürütilişdirilen elen kömegi bilen daş şäge böleklerinden we beýlik garynlardan arasalanýar. Soňra ol ýürüýte geçirjiler arkaly arasalanan suw bilen gerekli derejede garylýar we guýjy ulgama geçirilýär. Bölümüň önümçil kuwaty sagatda 600 gap taýýar önüme deňdir. Deňiz duýduny gaplayan bölümde bolsa duýd ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çenli owradylýar. Soňra ýürütilişdirilen elekde manitlaryň kömegi bilen daş, metal we beýlik garynlardan arasalanýar. Arasalanan duýduň bir bölegi ýürüýte basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine geçirilýär. Gerdejiklere dürli derman otlar goşulýar. Olara bejeriş häsiýetleri berilýär. Bölümüň önümçil kuwaty sagatda 3600 gram taýýar önüme barabardyr. Hil barlyk bölüminde bolsa ustad hünärmenläriniň tagalat netijesinde bu ýerde öndürilen ähli önümler üstünlükli barlydan geçirilýär. Kärhananyň ähli bölümleri bolsa öz aralaryna kompýuter arkaly berk baglanşykda işleýär. Ma'lum bolýar ýurdumyň tebigaty saglyk ähmiýetli dürli tebigi serişlerine baýdyr. Şolaryň arasynda dürli palçyklar we deňiz duýdulary uly orun tutýar. Palçyklar iki topara, gyrmança we vulkan palçyklaryna bölünýär. Soňky ýyllarda Molagara palçygynyň kosmetolog häsiýetleri öwrenildi we onuň deri üçin ören yaramly täsirleriniň bardygy anyklanyldy. Esen uly etrafynyň çäginde ýerleşýän täsin vulkanlaryň palçyklarynyň bolsa, kesel bejer häsiýetleri hasda ýokarydyr. Kärhananyň hünärmenleri Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylynyň geçen döwrüni ýokary netijeler bilen jemlemek hötdesinden geldiler. Hatda bu ýerde geçen hasabat döwründe melkem palçyklarynyň 127 544 gaby, deňiz duýdunyň bolsa 108 731 gaby öndürildi. Munyň öňde kärhana boýunça geçen ýylyň deýiş döwrüne garanyny öňde goýulan tapşyryklaryň ýerine ýetirilendigine dolşa aýatlyk edýär. Jebel şäherçesindäki bejer palçyklaryny we deňiz duýduny gaplayan kärhanada taýýarlanýan melkemler ýurdumyzyň şipahanlaryna, saglyk goraýyş, dikeliş we bejer merkezlerine, hastahanalary, saglyk öýlerine hemde dermanhanalary uğradylýar. Bejer palçyklaryny we deňiz duýduny gaplayan kärhananyň hünärmenleri şu günlerim hasta tutan elde ähmet çekip, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Bu orada olaryň ýakyn günlerde ýurdumyzda giňden toýlanyljak baky bir taraplygymyzyň şanly 25 ýylygyna uly ähmet sowgatlary bolar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän ähli taraplyny mümkinçiliklerinden giňden peýdalanýar. Ýurdumyzyň idara kärhanalary Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynam ýokary zähmet üstünliklerine besleýärler. Şeýle kärhanalaryň berem Türkmenistanyň Dokma Senat ministrläriniň Türkmen haly önümçilik birleşiginiň Halaç çeper halçylyk kärhanasydyr. Hormat prezidentimiň türkmen gençliklarynyň kalbynyň owady bolan ajaýyp hallarymyza, ustad halçylarymyza goýan belen sarpasy Mehriban akadamynyň ýurdumyzda halçylyk sunugatynyň ösmegi üçin giň ýol açyp bermegi, halçy gençliklarymy täze zähmet üstünlikleri oklanýar. Ene mamalarymyzdan nesellerimize miras galan bu ajaýyp sunugaty gowany baglan zenanlarymyz bolsa tutan ýerli zähmet çekip, baky taraplygymyzyň 25 ýyllyk şany toýlanýan 2020-nji ýylyň her bir günni ýokary zähmet üstünliklerine besleýärler. Özüniň ajaýyp haly we haly önümleri ýokary zähmet görkezjileri bilen ýurdumyzda giňden tanylýan Türkmenistanyň Dokma Senat ministrläriniň Türkmen haly önümçilik birleşiginiň Halaç çeper halçylyk kärhanasynyň agdy ýerkemde zähmet söýür çeperli halçylarym ene mamalarymyzdan gelýän bu gadymy hünäri ihlat edip ajaýyp zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Yere gelene halçy gençliklaryň we ýaşlaryň kimingden gowranyň zähmet çekýän bu kärhanasyna belen sepketleri ýetip, ul üstünlikler gazanmagyň däwi öwürlendigini belläp geçmek aýratyn ýakymlydyr. Halaç çeper halçylyk kärhanasyna işleriň guramaçlykly ýola goýulmagy, şeýle-de
Halçylaryň agdyr we ihlasy zähmeti netijesinde şu ýylyň geçen hasabat döwründe 14.266.354 manatlyk ýokary hili haly we haly önümler dokalyp ýyllyk meýilnama arty bilen ýerine ýetirildi. Bu bolsa geçen ýylyň şu döwür bilen deňeşdirilende manat hasabyna ösüş tepkiniň 134 göterme barabar bolandygyny aňladýar. Munyň öňünde kärhanada 8165 metr haly we haly önümleriniň dokalanyny, bu wagtda ösüş tepkiniň bolsa 110,37 göterme deň bolanyny aňladýar. Berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüni özleriniň zähmet üstünlikleri ajaýyp halylar bilen bezeýän Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna da bilen sepetleri etmekligi baş maksat edilýän Hala Şeper halçylyk kärhanasynyň ustat halçylary bu gadymy soňasyň üsmekligine döredip berýän giň şertler üçin hormat prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň dokma pudunyň önümleri dünýäde ýokary islegden peýdalanýar. Millilizirmeden taýsız gollawlary bilen bu puduk dünýäniň ösün döwletleriniň derejesini önüm öndürmäge ukyplydygyny anyk görkezdi. Bu üstünlikleri Ahal welaýatynyň Beherden etrawyna ýerleşýän dokma kärhanasynyň işgärleri öz bolşly münasip goşunt goşýarlar. Hormat prezidentimiň taýsy tagalary bilen ýurdumynyň dokma senagaty barhasy Güneşli diyarımızın iktisadi ötüşüne, Bahtiyar ilimiziň eşjeti durmuşda ýaşamana hyzmat edýän bu pudoň ötüşüne Türkmenistanyň Dokma Senagaty ministrliginiň Ahal welaýatynyň Beherden etrawyna ýerleşýän dokma kärhanasynyň agdyr işgärleri özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Bu aýdylanlar kärhananyň işçi hünärmenleriniň şu ýylyň geçen hasabat döwrüne gadanan iş netijelerinden hem aýdyn görnýär. Has taqiqi bir ýerde şu döwürde 101.094.389 manatlyk önüm önürli. Bu bolsa kärhanada 102 göterimden gowrak ösüş gazananyny aňladýar. Häzirki zamanda dokma senagatynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan kärhanada dokma taýýarlyk we petleme, dokma we hil barlyk ýaly önümçilik bölümlerine matalaryň 4 görnüşi taýýarlanýar. Elkwata bu kärhanada işgärlerin 5 ýyl goly zähmet çekip işler üst çalçykdy anyp barýar. İşimdeki barha ilerleýän kärhananyň işçi hünärmenleriniň elkwata dörejilikli çekýän zähmetleri, günnelik gazanýan ýokary iş netijeleri olan Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň her bir aýyny zähmet üstünliklerini besejekdiklerine olan anam pogtalanýar. Ýurdumyzyň ähli urlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiň eýlýurt bähidini gönükdirilen özgertmeleri bilen berk baglanşyklydyr. Dürli ugurlara bagyrşylanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri hormatly prezidentimiň raýatlygyň bagtyarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitabynyň 12-nji tomu bilen Türkmen Howa ýolları agentligine geçirilen tanıştyrış dawarasy ulu ruhlanetlige betlendi. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Ilimler Akademiýasy bilen bilelikde ugramagyny teleköpri arkaly senagat işgärleriniň günü münasibetli Türkmenistanyň himiýa senagatyna innovasiýa tehnologiýalarynyň ornaşdyrylşy adly ilmi amaly maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Binaýarlyk Guruluş Institutynyň Denanlar Guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde geçiren çäresi wagt nasihat bilen bagly boldy. Daşaryurt dillerini okutmak boýunça täze tehnologiýalary okuýyşyna giňden ulanmak we ýetidirlik kemleşdirmek ugry boýunça Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty bilen Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika Institutynyň arasynda IT ulgamy boýunça geçirilen ýürüýte sapaklary netijeli tarapdan häsiýetlendi. Magtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetine beýtaraplamyň şanly 25 ýyllyk münasibetli beýtarap watanymyzda ýaşlar watansöýçilik ruhuny terbiýelemekde Türkmen edebiýatynyň orny ady bilen dörüjülük agşamy geçirildi. Türkmen Owakyjylyk Institutyna sagdyn jemgyýet bagtyar durmuşyň gözbaşy ady bilen wagt nasihat çäresi geçirildi. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetine geçirilen wagt nasihat kem ýyl maşgaly jemgyýetimiziň döwletimiziň baýlygy diýilip atlandyryldy. Halkara Newit Gazy Uniwersitetine geçirilen çäre işçiň häsiýete betlendi. Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň merkezi edarasyna baky beýtaraplygymyzyň 25 ýylyna bagyşlanyp beýtaraplyk baky bagtyň gözbaşy atly aýdymsazly dawra geçirildi. Häzirki günlerde geçirilýän ýarışlar türkmen türgünleriniň tejribesiniň artmagyna ýardam edýär. Ýokary gurumçylyga eýe bolýan sport beýleşikleri milli we halkara oýunlara taýýarlygyň öz bolşy tapgardyr. Türkmenistanyň Injener Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalar Institutyna ýokary gowy mektebiniň topary bilen Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň futbolçylarynyň arasyna ýollaşyk duşa geçirildi. Jogapkary duşda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipe öwrülmegi ýaşlaryň çekilişlik häsiýetini üpçün edýär. Talipleriň arasyna ýaşlar hünärmenlerde uly gydaklanma döretdi. Oýunlar ussatlary ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär.
duşlaryň her biri tärimçileriň üns merkezine boldy. Futbolçylaryň maksady her bir oýunda ýeňiş kazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjelik, belen sepketleriň başlangyjydyr. Şikayetlerin türgünlere maksus bolmagy gubonlyjydyr. Öz başy taýýarlygy öwrülýän duşlar milli ýygnymyň düzümi üçin täze oýunçylary kesgitlemäge ýardym eder. Halkara Nevitvoýgaz Uniwersitetine geçirilen ýaşlar gyzykly häsiýet bilen tapatlandy. Şowla çykyş etmek toparlar üçin zerur bolup durýar. Bu ýagdaý her bir duşyň gyzykly häsiýete beslenmegini üpjün edýär. Ýaşlarda ýokary netijeleri gazanmak boýunça tejribeleriň öwrenilmegi aýratyn bellälikdir. Ol ýeňse tarap öz boşly badalgydyr. Halkyň awadançylygy oňdurmuş derejesini ýygyderli ýokarlanmak, beden we ruhy taýdan sagdan, berk bedeni, aň paýhastadan ösen ýaşlyny kemal getirmek barada galada Türkmenistany döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Şeýle sport bäsleşikleri Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna da geçirildi. Onda taýip türgünler sportun bilyard görünüşi boýunça özara bäsleşdiler. Ýaşlaryň ýygyderli geçirmegi ýokary mekdebinde usatlyň kemaly gelýändigini äşkar edýär. Hormat prezidenti bilen başlangyjy bilen köpçüliklen beden terbiýe hereketinde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağlamdyrmyş ýolgysyny kemal getirmek boýunça çäherler milli taglime urly. Beden terbiýe we sport bilen ýygyderli meşgullanmak, saglygy oňyn täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunmagy we zähmet ýerligi terbiýelýär, dörjülik kuwatyny artdyrýar. Hormatly adamlar, Urfa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 17-nji oktýabrda saat 20-den 18-nji oktýabrda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balqan vilayetine azken bulutly howa bolup gündürden telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine az bulutly howa bolup gündürden telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 9-14 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýl bolar. Mara vilayetine az bulutly howa bolup Demiraz gündürden telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 5-10 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýl bolar. Lewap vilayetine az bulutly howa bolup Demiraz gündürden telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 5-10 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýl bolar. Daşy vilayetine az bulutly howa bolup gündürden telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 4-9 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup gündürden telesekundda 9-12 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 11-13 gradus, gündüzüne 25-27 gradus maýl bolar. Ýurdumyzyň oktýabr aýynyň 18-ine magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozun bölüjükleriniň möçöriniň kadadan 14 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şeritleriniň adam bedenine ýetirýän oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özüninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.